Hey guys, welcome to the lesson.
Adidas bolup bilýär, Nike bolup bilýär, Debenhams'lar, şolar ýaly magazynlar, uly moluň içindäki olar hem store bolup gitýär, okay? Supermarketde ýa-ni uly supermarketler bolýan moluň içinde de bolup bilýär, olar uly ýer tutýarlar. Right? Supermarket, mall, and store. So, school, mektep, university, universitet, nursery, sadik, kindergarten bolup bilýär. Kindergarten ve nursery ikisi birdat, ýöne nursery köplünç British English'de ulanylýar, kindergarten American English'de ulanylýar. Okay? So, library, kitaphana, cinema, kinoteatr, theater, teatr, theater. Okay? So, park, daşary, park, outside, daşary bolýar. For example, I'm outside now diýsem, men şu wagt daşarda, right? Yani I'm in the park now diýsem, men şu wagt parkda. So, cafe, restaurant, restoran. Okay? So, ýene gaýtalalyň. Pharmacy, apteka, hospital, balnitsa, supermarket, mall, ululy, targowy centrlar, store, olara magazynlar, ýöne köplünç mall içindäki magazynlar store bolup gitýär. So, school, mektep, university, universitet, nursery ve kindergarten, sadiklar. Library, kitaphana, cinema, kinoteatr, theater, teatr. So, park, outside, daşary. Cafe, restaurant, restoran. Okay? Ve mudamat sorangyda, where is a pharmacy? Where is a hospital? Where is a park near here? Diýip bilýän. Where is a cafe near here? Diýip bilýän, right? There's plandat nerede. Ve ýa-ni prepositions of place, ýa-ni ýeri bildirýän predloglary mular bilersiňiz. Ýa-da I'm behind the nursery now, right? Men sadygyň arkasynda. Şolar ýaly. Bugün biz siz bilen onu näme öwrendik? Prepositions of place, ýa-ni ýeri bildirýän predloglary öwrendik we ýeri bildirýän käbir sözlerden öwrendik.